Bir köçede iki goňşy ýaşapdyr. Biri baý beýleki ýetmez ekeni. Emma kemterwenden gülkü şatlygyna garyplygy täsir etmez ekeni. Gülüp işe gidip, gülüp gelipdir. Owadan arzuwy hyýaly bilen. Çağalaryna gyzgyn mehir beripdir, bagytly ýaşapdyr aýaly bilen. Baýyň oýy bolsa, mydam tukatlyk. Neha bagyt ne de gülkü bolupdyr. Gize gündüz ähli oýy pikiri ullokan baýlygy mülkü bolupdyr. Bir gün bu zatlaryň sebäbini sorap, palçyny öýüne çagyrypdyr baý. Bir tabak palawyň düýbüni görüp, mihmana seredip gägiripdir baý. Hem diýipdir, "Saňa şeýleräk sowal. Eger jogap tapsaň sowgadyň taýyn. Balyk alynmaga puly ýok goňşyň, nädip aşyp bilýär bagty gün saýyn. Amen malum mülküm dünýä syganok. Emma günüm tukat, gülküň ady ýok. Ana gep sonna baý, garyp bennäniň bu dünýäde ýitirmäge zady ýok. A sen ýitirmekden gorkup baýlygyny ne dünýäni görýäň, ne de bagtyňy. Mal mülk kör edipdir gara gözüňi, görmegi öwredip kümüş altyny. Häzir goňşyňa da bir bukça salyp 900 manat ber, bir hokka döret. Daşyna 1000 manat diýip ýazarsyň, onsoň garyp bennäň bolşuna seret. Baý palçynyň serpaýyny gowşuryp, ogradypdyr onu derhal öýüne, hem bukçany alyp, oňa pul salyp, düşüpdir bir erwet netin küýüne. Oýnap ýören oglun tutup garybyň, bukçany gowşuryp ýollapdyr salam. Hemem az wagtdan aýnadan wakyp, başlanşyny görüpdir ullokan belaň. Goňşysy 1000 manat diýip ýazylan, bukçadan tapypdyr 900 manat. Baý pul ýollan bolsa kemkäs bolmazly. Çyndanam, bu ýerde bir zatlar galat. Diýseň diýmeseňem şol kem ýüzlügi ýolla gaçyrandyr kem akyl oglum. Diýip, aýalyna ogluna käýäp, gözlege başlapdyr çagyryp gowmун. Uzak gitdigiçe pulun gözlegi dälirap başlapdyr saçyn ütüpdir. Gülküden şatlykda nyşan galmandyr. Bagtly gülleriň soňy ýetipdir. Şeýdip palçy bilen baýyň oýuny garybyň bagtyna soğun ekipdir. 900 manadyň hözirin görmän, ýiten 100 manadyň gamyn çekipdir. Bizem kä halatda şükürsizlikden şeýlere kysmata dyýdymyz etýäs. Berilen zatlaryň bagtyny duýman, berilmedik zatlaryň hasratyny çek.